Radio demek bu var ulu sonugot. Şeýle sonugotuň ösmeğine, oň kämilleşmeğine bir näçe halipalar gaty kän zähmet çekipdiler. Şeýle halipalardan Arap Gurbanowy, Durdy Saparowy, Oguljahan Mämikowany, Gelli Döwletowy, Bayram Gellimuradowy, Gelli Wäşiýewi, başga da bir näçe diktorlary ýatlasa bolar. Kepeul aýdyş alem etdi. Goňşy owadan orta barmak gäl gelin edindi. Uly toý tutdy. Oglum bilen gelinim gülüşip oýnaşyp ýaşasynlar, çekinip ýörmesinler diýip, edil öz öýüniň gapdylyndan ogluny 6 ganat aýgy tutdy. Hada men işi gaýtda burnunyň suwy gözüne tamarmış. Hey döwlin. Sene qoşum golum bilen gelip süňwelin. Awray diýilýäne qırqlan erkeş diýýändir köneler. Orta mektebi guturoli epesli wagt geçäýipdir. Hasap edip görse 30 ýyly ýetip barýar. Elhepus wagt diýilýän zadyň beýle çalt geçäýişini. Pudun gününe o zatlaryň hemmeti ýap-ýaňja bolup geçen ýaly. Eşden deň bolmaz gören göz bilen bilse ýaly. Menem barap öz gözüm bilen görüp eşitmek makul bildim. Mulla salam berip öýe girýär. Ýaşly adamlar onu hormat bilen garşalýarlar. El wakaly mully, ana o ýerik geç diýip mullyny öýüň törüne geçirýärler. Oturanlaryň ýene biri sözüni dowam etdirýär. Käme hallar biziň hem saz dinläsimiz gelýär. Bir gün hally başy aýdym edip märeke hedil berip, ol oglanjyk bilen iki çaqqan. Şonu başy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe ýerip çykyp ýöreniň bäri epeki wagt boldy göri, mene sen adyňa moňly bilemek. Baýagam dutary çalyşyny daşardan dinledim. Olar özleriniň şirinden lawazly, tolgunurjy sesler bilen öz boluşly mekteplerini soňky ýaşlaryda geçirip gelipdiler. O şey diýdi de şo sady eşitýän ýaly töweregindäki oturanlary gözaýlady. Pursatdan peýdalanyp, men oňa şo sady kimiň döreden bardy gurrun bermeňi soradym. Ol bir zatlar ýatlajak ýaly gözlerini ýumdy. Epesli wagt oturandan soň saz eleminiň peýelwany haqdamy diýip bana soragyny nazaryn dikdi. Hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna Türkmenistan döwletimiz ajaýyp döwür başdan geçirýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni. Döwrdenam bagtyarlyk döwri tutuş halkymyzyň durmuşyny, işini, günnelik durmuşyny şöklenýär.
Bizim gahryman arkadağımızın kalby sunugotdan pür bolan soň ol turwaşdan sunugoto medeniyete aýratyn üns berdi. Sunugotun hem medeniyetiň bolsa dürli uğurlary bar. Onu edebiyat, teatr, saz sunugoty, muzey, kitapxanalar. Şu sunugotun bir aýrylmaz bölegi öwrülen ulgamlaryň birim Türkmen telewizionyasy hem radiosu. Doğrudan Türkmen telewizionyasy hem radiosu şu atky döwürde halkymyzyň ýaşaýyşyny, hormatly prezidentimiziň alyp barýan siýasatyny, umumyň bizim günnelik durmuşymyzda bolup geçen bagtyar pursatlarymyzy galy bersede Türkmenistan döwletimiziň şu atky ösüşlerini wasp etmekde bizim halk köpçüligimize, Türkmen milletimize habar berişdirişdi hökmünni hyzmat edýär. Göräýmäge bir şeýle bir 4 burç gutuda şoň aňyrsyna ýerleşýän dünýä nähili bir seni gozgulaňa salýar. Özümiziň ýadymyzda gijikligimizden başlap tehir bilen radioda ýanglanýan türkmen mukamlaryny oýanardyk. Şondan başlap gijan ýarymyna çelli diýen ýaly türkmen öýleriniň hemmesinde şo radio enjamy işläp durýardy. Onda günnelik habarlar, saatlar, söhbetler, aýratyn hem edebi gepleşikler, radio oýunlar bizim gulagymyzy ganyrýardy. Onda berilýän gurrunlar, wakalar sen gödüňinde bir üýtgeçlik bilen janlanýar. Asly bizim milletimiz edebiýaty, sada, sunugoty, söhbeti, desanlary, gurrunlary, wagtçylary ul hormat goýan halk. Bizim milletimiziň aňyrsy şahannat halk bolan soň gurrun berýän adamlary olaň müdama hormaty uly şu radio enjamy dürüdülenden başlap türkmen öýleriniň hersine diýen ýaly bar. Şeýle gepleşikleri, şeýle wakalyň gurrun berilmegini dürüdýän adamlar şol sunugoty, edebiýata bütün durmuşlaryny, ömürlerini baglan adamlar. Türkmeniň durmuşyndan gurrun berýän şol wakalar, türkmeniň durmuşyny wasp edýän, türkmeniň edim gylymyny wasp edýän şol gepleşikler hemmetini şonu bilýän adamlaryň ýazanlygy üçin, şonu bilýän adamlaryň okanlygy üçin, şonu bilýän adamlaryň şol eseri saz bilen berýänligi üçin şol gepleşikler halkyň kalbyna şeýle juda goloy baran. Türkmen häsiýetli, tüýs bir sada gögünli, salihatly, şeýle bir pispel adamlaryň biri bardy şol döwürlerde. Olam Yusuf Berdiýew. Agda bir giden nokotlar bellerdi. Mahal bolsa gözün südüp oturardy. Soň görüp otursak, şo nokotlar diýänmiz nota bolup çykdy. Şonuň üçin hem türkmen aýdym sasyn otuny halka ýetirmek Kakam ýaly bagşy sadynlaryň mukaddes gaýry goýulmasy işidigini janygyp düşünýärdi. Yusuf Berdiýew 1938-nji ýylyň 4-nji aprelinde Ahal vilayatynyň Gökdepe trawynyň Hurmant Gökçe obasyna dogulýar. Ilki obada 7 ýyllyk mektepde goýar. Soňra Aşgabat şäheriniň 29-njy orta mektebinde okuwyny dowam edýär. 1956-njy ýylda Medeni go aň bilim tehnikumyna okuwy girýär we 1958-nji ýylda tamamlaýar. 1966-njy ýylda Mahtumullah Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetine okuwy girýär. 1971-nji ýylda Türkmen radiosyna işe gelýär. Yusuf Berdiýew hormata ýartanmaga munasip adam. 1956-njy ýylda men tejenne orta mektebi tamamladym. Şeýdem okuwy gireýin diýip Aşgabatyň meydanaň bolan teýenkomyny okuwy girmäge geldim. Yusuf Berdiýew olam şo teýenkomy okuwy girmäge gelipdir. Şoňa teýenkom täze onda da 2 tane bölüm bar, kitapxana bölüm bilen klup bölümi. Biz onuň şo klup bölümine okuwy girmekçi bolup tawşyrdyk. Resmen amalanmady. Indi her kim kimni ýerden näme tanyrýar, habarlaşylýar. Yusuf Berdiýewi ilkinji gezek görümde turgun ýalaky özüni erke diýen ýigit ikimiz
Turuq başdan kanyşyp atylýany bir mektep oturany ýaly bollukda gururumyz oku hakynda boluberdi. Edem fizika, matematika, himiýany gaty bilýän eken orta mektepde de ol Moskwa gidip şu tenki bilimler uğrunur ýokary bilim alaryny umydy bar ekeni. Men tejennin tek Aşgabatdan görmedik. Men Aşgabatda gelip Aşgabatda okudum. Şol men üçin bir ullakan derece ýaly duýadym. Çağlykdan tejen medeniýet öýüniň çeperogyňlar toparına gatnaşyp dutar salyp aýdyma diýadym da. Telekomda gelimde men näme dowada urazık sazdan başym çykýardy. Matematikadan derslerden dağıttan başka. Yüzüp bolsa sapaklaryň daşyndan ol sporda gatnan ekeni. Boksa gatnapdyr, futbolda gatnapdyr. Ýöne hereketleri dağıtlarym, türbeniň hereketleri de özüne erke diýen ýigitdi de. Aýsam tanyşlyk gidiberdi. Bizi kabul etdiler. Onun derrew akıdyp öýlerini görkezdi. Baryp gördük. Ol biriniň ýekowly ekeni, ýani bir aýallygany bar ekeni. Şu öýlerine akıdyp öýleri tanıştyranyny öýlerine dugtar bar ekeni. Heredişdirdik golyn bir usta görkezmeli, ondan çalmalýany gowy dugtar ekeni. Bir dugtar gaty gowy ýany ekeni. On derrew bejertmäň uğruna çykallydy. Aşgabatda dugtar ustasy pirlorçuk ýaşaýardy. Onu da beledi ekeni. Şoňa dugtarmy onu akıdyň bejerdelliydi. Şeýdip ikimiz tarmyzy pirlorçuga berdik. Şonu bir elden geçirip bize sazlap berdi. Onun kaptallaryna öz daşgyrak inlerinden biri bardy. Olam gograsam men diýdi 4 uly durda bolar, 4 uly durdyň kälek edip bokurdan aýnadyp aýdym aýtjak diýip oňa da aýdym aýtdyryp bizim kaptallaryna saz salyp şeýdip bir hileki öz başymyza ýerde bir topar döreden ýalak bolup şeýdip garşyk gidiberdik. Ondan telekom oturly her kim bir ýere gitmeli, her kim bir ýere iý berilmeli. Ýütübära şu Türkmenbaş şäherine iý berdiler bolar. Gidjek kitaphanada işlemeli. Ol ýütübiň edibiljek zat däl. Ony eger ona gidibiljek däl. Gidip ýöne baryp görüpdirdi. Ana men bir işi edibiljek däl. Ýütübüm Türkmenbaşa gitmänsen bärden işlemeli telekom oturan adam. Olanyň şu ýerde toglup pırsları kesip pıçgylap tagta ýasalýan sehlerde işe ýerýär. İşe eline girip iýde çekilýän adam däl, garaçyny bilen ýapyşga agyr pırsları toglamaly, iteklemeli, tutmaly, çekmeli. İşten soň ýadak gelip bir bilim zadym diýendir de, ejeti görüli. Yok näçe pul berselerem gerek däl, bir kär taşly oglum. Meni beýtmesene, başga bir ýeňilrak işe geçäýdi ýa. Onda da bolýa öwreşdim diýip işläp gymyrlap ýör. Şo döwürde de gulluga alýarlar. Harby komisariýat çagyrýar, şeýdem alýarlar. Alanlaryna da Gazagstana düşýär. Gazagstanam soğuk ýurt. Onuň şo ýerlerden hat ýazýar. Oraz gulluga gaýdaýman. Sen gelsen bu ýerde sen soğuk alar, sen donk alarsyň diýär. Amana gullugy deniň hemmesi Gazagstanyň soğuk ýurtlaryna bolmaly. Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň fizika matematika fakultetine okuw girmäge geldim. 1963-nji ýylda. Gelip oňa girdim. Birinji ýyl tamamladym, sagaman üstünlikli. Ondan güsbem gullukdan geldi. Gullukdan geldi de sen aman oňaraýpsyň diýdi. Sen aman maksady okuny, sen amanyň gaty ozat bolýar diýdi. Menem okaýyn diýdim. Matematikadan gowaş şykýatda. Sen gelende matematika geleýden diýdim. Aljaryň diýdim, menem başaran kömegimi diýdim. Ben matematika tapşyrdyk. Tapşyrdy. Matematikadan, fizikadan üstünlikli tapşyrdy. Rus tilinden diktant ýazmaly bolany diktanta bolmandyr berdirdi. Wahy beýle boldy diýdi. Muňa da keýip boldy, ýangullukdan gelen adam. Men diýdi onu gaýbana, o Kaýynlytda uniwersitetiniň taryh hukuk bölüminiň taryh bölümine gaýbana tapşyrdy. Onam gaty tapşyrdy, beşik bilen. Şonda da
bäseşlik bar diýip balyň bir bal ýetenok diýip muny gaýbany bölümi almadylar. Toparyň başlygy gabryl ýok diýdiler. Baýdya şun ýalygy bahan hem ýerde alban baran oklar sen günnüzki bölüme tapşyraý diýe. Ýüzüp berdi. Olam bolýa diýdi şo ýerde duran ýerine. Resmen amry kabul edilýän ýerde arda ýazy meni günnüzki bölüme alyň diýip. Ana günnüzki bölüme gön geçdi gitdi. Şeýdibem üniversiteden tarih bölümünü tamamladı, üstünlük tamamladı. Şol okyan döwri üniversiteden muallimleriň olan öňünde sapagy bilemek ýa goşak bilýän diýilen söz eşitmejek bolup, ýüzüp ýerden öýlerden çykyp gidýär, oku diýip akşamlyk öýüne gelýär. Üniversiteden soň göni kitapxana gelip, şo ýerde ertirki okuljak zatlary, şu geçilen zatlary gaýtarylýardy. Men onu bir ýerlerde bellämde diýdim, hem kitapxana sen bir öýüň boldy diýdim. Ol kitapxanany bir öýe edip, şeýdip okudy, şeýdip üstünlükli tamamlady. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny tamamlap, Türkmenistanyň Moğol Epetadynaky akademik drama teatryna rehmet ýoluna başlanmadan soňra şo ýerde işimiň gapdalynyň şu Türkmen radiosyna işlemeklik bagty maňa meýesser etdi. Şu wagty şol adamlaryň şeýle beýikligini, şeýle bir Türkmeniň radiosynyň oturuny, Türkmeniň edebiýatyny, sunuň oturuny şeýle ýydy goýan adamlardygyny bilýän. Onu da olaň şeýle mertebeleriniň belentdigini innen göz ýetirýän. Şeýle radio gepleşikliň, radio oçyrklyň, radio oýunlaryň köpüsiniň başyna radio oýuny ýazan Yusuf Berdiýew, radio oçyrky ýazan ýa bolmasa da gepleşigiň awtor diýen ýaly şeýle söz başyny Yusuf Berdiýewiň ady agdalýandyr. Şo wagtlar gaty bir üns berilmese-de dinleýiji bir zady üns berendir. Sözlüň akkynlylygyny, gahrmanlygyň bir ýaly aralaşyp, şolaň radio oýunlaryň oçyrklyň içinde gezip ýörmeginiň sebäbi şu taýdy Yusuf Berdiýewiň biýmöçür dehmeti. Yusuf agan şol ýazyw türka, şol ýazan zadyny özüniň ýaşap bilenligi. Çünki hemişe bir aýdylýan söz bar, adamyň edýän işini o özü geçýär. Türkmen ýaşlysyna şeýle sarpa bolmasa, Türkmen gyýdyna, gelinine, oň edim gylymyna hormat bolmasa, Türkmeniň sazyna şeýle uly söýgi bolmasa, şeýle eserler döremezdi. Yusuf Berdiýewiň kalbyndan dören şol eserler ilk başta şu gepleşigi taýýarlayan adamyň eline düşüp, ondan soň radio oýuny goýjy rejissöriň eline düşüp, onu sağlayıcılan galy bersede şu keşipleri yerine getirýän, awtor hökmüni okuyan adamlaryň eline düşýärdi. Ondan soň taýýar eser hökmüni ondan soň dinleýjek goşýar. Yusuf agan özüni çalarak bir daşyndan görmek meýesser etdi. Onu da bir gaty dol içkin aralaşyp bilmämiz soň ýaş çekinýärdik. Bizden ulurak işleşen ýoldaşlarymyz işleşlemiz gurrun gele Yusuf agan häsiýetini edil çağa ýaly adamdy diýýärdi, şeýle pesgün. Dogrudan bir ýylgyryp başda şunu Yusuf agan şu eserleri ýazan adam duram öýtmezdik. Ýaýdan birak durşy, çala gödüňme gelýär, ýaýdan birak sypaýy. Emma has golaýdan işleýän ýoldaşlarymyz şoň şeýle bir çağa ýaly adamdygyny şu wagt gurrun berýärler. Dogrudan ol adamlar şeýle bolan soň öz şägirtlerini, öz kalplerini giýiňden açan soň şolaň ýüregi şeýle sahy, şeýle baý bolan soň şol adamlar şeýle eserleri dürüdip bilenler. Ol öz dinleýijisine de ýer tapýar, özüniň okuyjysyna da ýer tapýar, galy bersede özünden soňraky gelýän ýaş oglan gyýlary da şu giden bir älem ýaly kalbynyň mahmal ýerlerinden ýer beren bolmaly. Şoň üçin bile işleşen ýoldaşlary onuň soňraky gelen ýoldaşlarym Yusuf agan şeýle mulaýymlykda ýatlaýarlar, şeýle bir mehirlilikde, galy bersede nähiller bir tüýs türkmen adamsy diýen häsiýetnamany berýärler. Haçan film gowgulanyna, radio oýun gowgulanyna, kitap gowgulanyna okuyjyny görýän adamyň dinleýijini şo ýagdaýa salýar. Ony özü bilmezden şol gahrmanlyk arasyna gezip ýören ýaly ýagdaýa çagyrýar. Yusuf agan galamyndan çykan radio oýunlaryň häzirki bugüne çenli, hatda sözleriniň käbiriniň sen hiç wagt ýadyňdan çykmalygy ol sen şonu ýaşatdy. Tarihçi bolup
bir hili medeniyete sunuwata sağda yakın edip gidiverdi. Allı da şu radyo oyun eşitiptir bir yedik radyoda. Allah verip durdu. Bir yazan dağıtları beriliye bolyn, beni eşitiyedi, dinliyedi. Bir şular yal dağıtlar menem kellemde aylanıp doğru bol. Şular menem alıp yazıp fiinan ayamda näme eder diye. Kurban adar edip bilen bir döwür dokanna 29-njy mektepde. Gurrun berýär, kurban adar edip bize diye hüngür diye. Ay oğlanlar yöne top tepip görmeň ho. Sizin bir divar gazetine onu yazın. Yazmanı öğrenin. En bolmanı ona çenni bir yazılanlar okağında il ne ehliye diye şunu görün deyip şu kurban nazargam aydan dağıtlar yadıma düştü de diye gel bir yazıp göreyim ne deyip yazmağa seninle ona bana aytti. Şu dedi Allah verip durduğun bir adam gitti onu şunu yazılar menem yazabilecek, menem yazıp görecek dedi. Şu Allah verip durdu onun görkecek dedi. Şunu tanısak kolya dedi. Bu benim Allah verip durduğunu men tanıyan idim. Men aslı meneli. Allah verip durduğum aslı çeçeli. Mene çeçeli kızı qoğuşağı da. Men onu tanıyan onlıydım. Onu sana doğuşur bilirniydim. Ana şeydim, yazan dağıtlarını ona görkezi Allah verip durdu. Neyimiz olsun, Türkmen filologiyasını oturan, bolonsan, ol nehil yazmalı giyirim çıkım. O dağıtları yoktu. Biz yani matematika tarihçi der. Onun Yusuf'un yankı yazan dağıtlarını kağıdalaştıra kadani redaksiyalarında da onu koyverdiler. Yusuf'un koyvası şuna arttı da gidiverdi. Şeyde bular ağrı katnaşta boluverdi bolin. Şu adam bulan bölümünü işarerek kolya. Onun Allah verdi durdamay diye Recep Kutlu şu baş redaktörü. Recep Kutlu diye şu araki yadan zadını berdi, bizde gitti, Yusuf berdi. Hügası katıken şunu alaysak bolmaz mı diye. Olam uğru näme diye. Tarih oturun biz albilmez yani. Ondan Allah verip durdum diye yok, o Medina oğlum teon komnam oturun. Sağ soğudundan, sağ kurallarından, aydımdan, hordan. Ay on yıl olsan görülüyor. Onun yine bir bana gümüş tavsiyeler. Şeydi bir seyinagdan geçiriyorlar onu. Onun Recep Kutlu'ya da yaranır da. Böyle hemen alalım işaliyorlar. Şeydi ben Türkmen Radyosu'nun sağlığı epleşkiler bölümünü işe başlıyor. Gelini qaydyp gelen gününden başlap, töwerejän günü bir bolsa, gelini bestir bilen dawasy ekedi. Şeýle dawalaryň üstüne maksadym kelim ýola gelipdi. Emma bestir ýaşdyr. Düşünür da diýip epesli wagt diýişini atyp geldi. Her gedegem bestire ýalbaryp başlardy. Mene şu gurrunlardan halis iýripdir. Bestir. Gaýnyny diýilýän kelime kişa tapdyrymdyryny akbetdir. Sen şoňa oňatça düşün. Ikinjidenem ejem saňa ýüzüň üstünde burnuň bar diýen aga. Howala. Gaýnyny bilen gaýnatan göwünü degsen. Ay onsoňam. Atyl ejem bilen seniň onsoňyň guturjak gel. Bestir. Senin janyňyz alan iş. İşe gitdiňe men bizar peteňimi çykardyňyz. Yok. Kerzat etseňizem menden size iş yok. Bestir can. Sen bir zada düşün. Hey rahmetden gaçan adam barmy? Ähli adamlar aýak üstünde. Häzirim ekiş döwri. Bu güýjüň ýetdiginden senim kalhoda kömek ber. Çekden rahmet ýagar rahmet diýipdirler. Ana bidem şu gün gumda mahallarlaryňkyda konsert bermedi. Ana, gördünmi? Sen konsertin oturmaz, kalhozyňam işi. Yusuf Berdiýewiň ýazmagyny şeýle bir gowy radio oyun döredilen, olam şu wagt biziň Türkmen radiosynyň altyn hazinasyny saklanýar. Soňky tüýkülük sakal edmez. Türkmende şeýle bir jaýdar aýdylan jümleler, nakyllar, atalar sözler bar. Olary söz başı edip alan adam diýmek onu düşünýän adam, onu bir lükkeli bilen berilen adam. Görämäge juda bir ýeňil bolmady, gazaplyrak nakyl, ol seni terbiýelemeklige çagyrýan nakyl, şo söz başyndan hem aýdýar şol radio oyunyň içinde çynlykay gurrun boljaklygy aýdylýar. Radio oyuna gatnaşan artistler,
radio oyunun saadlary, radio oyunu alyp baran artistin sesi, şolaň hemmeti ine şuat kıyaly aňda gaýtalanja. Ödem şeýle bir ýagdaý bolýar şo radio oyunu her gedek dinledigiňçe ol saňa täsir edýär. Soňky tüýkülük sakal edmedi radio oyunu ilk başta saňa şeýle bir juda golay saz bilen başlanýar. Ondan soňra şo Türkmenistan halk artisti Recep Hojaguliýewiň okamagyna, mahmul owazyna bir suratlandyrmalar başlanýar. Soňra bolsa şeýle bir şo wagt teatr sunuwatyny, kino sunuwatyny ägir ustadlar hökmünde öldürün tanadan artistler olaň sesi başlaýar. Ine şo ýerde Türkmenistan halk artistleri Yelizaveta Qaraýewa, Durdu Saparow, Savrata ýaly Türkmen sunuwatynyň ägir ustadlarynyň sesleri bilen sen gözüňde ahyrmanlar janlanyp başlanýar. Käy halatlarda şeýle bir ýalňyşlyk goýberýär, adam bol düzüdilmez derejede bolýar. Ony ýanky naklyň aýtýaly soňky tüýkülük sakal ezmez derejede ýalňyşýar. Ana şu radio oyun şu hakynda bir ýaş geliniň bady howa ýaş geliniň özüniň gurun durmuşynyň gadryny bilmeligi, galy bersede ýan ýollaşynyň saada söhbeti, söýgüsini düşünmeligi, ikisiniň başga dünýädeligi, başga dünýädäki adamyň saasyn moty düşünmesi, şol adamy ýitirip biljekligi hakynda, ony ýitireninden soň gymmatyny düşünýärligi hakynda. Ol agaçy udon ýaly sanraklap eli bilen daşladyn görkezdi. Çaragy ýerinden turup ardan zırady. Soňra çäp meni egine atyp daşşykdy. Görse gyýdy bestir maşin bilen goşlaryny getiripdir. Yeri evlilik midir? Bine boluş? Kaka, mene umukla geldim. Hey. Adamın işi gaýtsa burnunun suwy gözüne tamarmış. Hey devlin. Sene koşum kolum bilen gelip süňwelin. Avray diýilýäne qırqılan erkeş diýýändir köneler. Çaraga otulan oyunçy ýaly ýüzüni ýere salyp tamyň ýeňdedine öwürli. Onyança bestir maşynyň goşlaryny düşürip başlady. Bestir ulugyýka ýaşany tonu goşlaryny çekýänçe oň ýanyna ne ejesi ne de qakat geldi. Ece. Kaka. Ne ýüzüňe ece diýýäň. Ne ýüzüňe qakat diýýäň. Ena taň farpat saklanýan bolsa, beýle iýlen çykan bolmazdyň. Eýsem. Gaýygymyz ýok ýerden men onu keypine şeýleýden nürýäňizmi? Wah, gyýdym. Deňiňe duşuňa bir sere dagyryn. Sen ýalyp buksasyny alyp. Wah. Bolmasa maslahatlaşsaň bolmaýarmy? Beýle de bir qaka başlyk bormy? Ýene taň saňa ýamanlygy ýokdur balam. Geňeşäýmele keninde. Beýle akıllı başlı bolýan bolsa, İğrer giýjaksam, öýüne mihman bolan adam akıllymysyň? Menim iýlen çykanmyşym. Sizentek näme diýen bir soraň ahyry. Ol bir öýden çykyp giden soň dolanyp gara berjek gumany ýok. Bir görseň, çopanlaryň qydam konsert berdim diýe. Başga bir günem bolsa, paxta meýdanyna çykyş etdik diýe. Öýe gelenem, şo dutaryn qazak otyr. Üstesine de on gelim gidimem, ada meni hasta edecekler. Ağrıcımı dar eder ýar bolsa, menim beýçip ýürmäni derece bilen moga. Çaraga näli gece biri-biriniň ýüzüne tere düşdiler de öz otoglaryna gitdiler.
Yalmışaydık mıqaq. Hadır deyip yapışanımız hırt olup çıkaydı mıqa. Çakım çak bolsa ol yigitten beyli işlere çıkmalı değil. Yüzüp berdiň yadan zatlarından radyoda gidiyen zatları eken ol. Esasy ilkirak yadanları soňky tüýkülük takkal edmez diýen radioyny bardy. Şunu yazdy. Şu tötänden alınan oýlap tapylanym däl hakyky bolan waka ýöne şonu çeper beýan edilen azar kahramanlary üýtgedilen onu ýüzüp berdi. Bir ýerde bir bilişlen ýollaşyndan alan maglumatlary. Muny ýazýa, taýýarlaya, bollum edýä, ondan hödürlüye öz iş yerine şunu goýup berildi diýip. O ýerde de alýalar, edebiyat bölümleri var, aýdymsaz bölümleri var, alyp seredýärler, görýärler. Umuman erbetden goýup berse boljak diýerler. Onun garaşya giden o goýberlen o 2-3 ay geçýär, ondan ýüzüp berdi ýene awar tutýar. Men şonymy ýitiraýana däldiňiz, onu ulanjak dälmi? Ulanıp bolmagama mümkin ýerdiňiz. Diýerler onun ahyryna şol ýaşuly işgärlen bir aýdýar. Ol ýaşuly işgärlerden Arap Qurban şoň bilen kän iş barşýardy. Şoň ýanyna kän matlagady bar ýa. Arap Qurban aýdýar. Ýüzüp den soňuna diýär. Şol gelin bilen maksady birikdirse ne diýär. Doşurdan gowy boljak diýär. Ýüzüp berdim ýok, men onu üýtgedi biljek däl. Men süňümden çykdy, şo ýerden şo duruşuna goýýan diýär. Şeýdim şol soňky tüýkülük takkal edmez. 6 aýdan 8 aýdan soň goýup berildi. Ol şoğlam çykdy. Halk diýsen meni ol höwes bilen dinlediler. Gaýtalap isleg bildirdiler. Radioda gaýtalap goýup berildi. Şo özüm artist bolamsoň, kä halatlarda oturýan inniniler käwatçan artist bolup dinleýän. Şonu bir zada hayran galýan şol artistliň ustatlygyna. Juma Ýanratyň, Elizaveta Garaýewaň, Durdy Saparowyň, Savrataýewanyň, Bayram Gurbanowyň. Bayram agaňdan özümi bile işleşemiz soňam häsiýetlerini bilýär bolýan. Şeýle bir sadadan gelen tüýs bir sada aýdymçylygyň keşfini şeýle bir janlanyrşy. Juma Ýanratyň zihniniň şeýle giňligi, Elizaveta Garaýewaň umman ýaly zihniniň çuňluklaryna hiç wagtam gözüm aklam ýetirip bilmejekligini, Savrataýewaň mehrini şeýle bir beýan edip bilen radio oýuny heniz-henizlerim hayranlar galýan. Şo taýda Elizaveta Garaýewaň ümmüklerini men her pursatda diýen ýaly ýatlaýan. Şoň ahmyry, diýişi, Savrataýewaň mehrem sesi, ol gat köp zady aňladýar. Şo at şoluň sesi bilen şo Ýusuf agaň her gaýtjak bilen zadyny düşünenligi galy bersede öýleriniň hem şoňa berilenligini duýmak bolýar. Soňky tüýkülük sakal edmez diýen radio oýun özüniň dören wagtyndan başlap şu günlerde de galy bersede gelecekde de terbiýeçilikli ähmiýeti bilen biziň dinleýijilerimizi ýaş oglanyn ýyllarymyzy terbiýeler sunwat eser hökmünde de ýaşamagyň entek-entekleri dowam eder. Ýün garagyň gapykmady diýsene. Hey, Serdar ýaly ýigidi tanyýakam. Özüm şäherde ýaşaýan. Bir garnaş deyip, onu da aýdym sazdan başga hiç bir zady düşünýäne barp näme etjek diýsene. Wah. Ýüzüpde gaty bilen adamkärçilik bardy. Ýüzüň iş ýerine ben boş bolugym hökman barýardym. Ähli işläp duran oglanyň gelinen işlerini şu işläp oturýar bardy. Hökman her aýdymyzy sazyňyzy hökman dinlen, ondan ýazyň şonu dinlemän ýazaýman diýip en bir berip talap edýän zatlarynyň birem şo diýip. Şo zatlaryň arasynda da iş kagazlarynyň arasynda da başga bir öz gapdaryna duran böyle kagaz bardyr. Bir zat gapat gelýärse, o kagazda da birleşdirip, soň ýadymdan çykmasyn diýendirdi. Ondan meni bir şol işgärlerden talap edýän zady başlar gelýär, zadanlar gelýär. Bir ýazygy daýjekdik, ýa şu öňki aýdym sazlarynyň ýazdyranlarynyň
ýagdaýyny bilmek üçin gelýärler. Garaz başga adamlar şöýrük gelýärler bolýan. İşgärlerine tapşyrýardy. Men özüm gulagym bilen eşdendim da. Şol gelýän adamlary güler ýüz bilen garşylaňda salamlaşyň, gel geç diýen bir käsir çay ödüredin. Ondan soň onun pikirini dinleň. Gaty berip şol ýerlerden oglanlardan şeýle edebi tertibim talap edýärdi. Görsem min hoğvana min servi kamat ho boylarıman güllün peşi şare yaraşıp dur acı bırakat ho boylarıman güllün peşi şare yare yaraşıp dur acı bırakat ho boylarıma. Maksat? Ahi, sen onu nereden tanıyarsın? Sensiz kadar yare ursun canım. Akvalım dinim imanim kalsam hormat ho boylarıma akvalım dinim yar gil imanim kalsam hormat ho boylarıma Edil öňkü bolşy. Ütgen yeri yok. Şol öňkü gözleri. Uy, o meni göreýdimi? Maňa seredýän ýaly. Ýok, görse de tanymaz. Men näme tanar ýaly boldummy? Maksatdan aýrylanybery ne külpetler başyma düşdi. Duşman geçen serdara duşanım bäri men gören görgüými it görse göz agyrır. Ana, yine maňa seretdi. Belki o meni görýändir. Ýa-da ýok, gören ok. Aýgyr, özüm oň gözüne görnäýdim. Ýok, olam bolmaz. Günem boyun alsam. Gören aşık pida bolar ilim günden yare cıda bolar Mağtım gül yare gida bolar dil kiramat ho boylarıma Mağtım gül yare gida bolar dil kiramat ho boylarıma Mağtım gül yare gida bolar dil kiramat ho boylarıma dil kiramat ho boylarıma Yüzüp berdi ayalı alma bilme hormat koyan maşgala özünde hıjığı var bolsa ýazyp bilýän bolsaň diýip oňa mümkinçilikler edip jaýlarynyň bir otagy yüzüp berdiňki şol yüzüp berdiň işleýän wagtol giýse boldun günnüz boldun algap çağalar giýip çykmalam däl galmagalym etmeliler oňa en ýokary derejede mümkinçilik öýünü de derediler onuň gerek zatlar bolsa ýene de şol ýonky talip döwürler okan kitapxanasyna gidip okaşdyryp şo barada nämeler maglumat tapdy. Olar toplap getirip özünki bilen birleşdirip
Şeýdibem ýazýan zatlaryny ýazýardy. Saat oturdum bolin anamra dağı biri iýini düşürüp, öýden ýaz bagşyň gapasyndan salam berip girdi. Taglyga manlyk soruşdyk. Onyançada öňümde göýük çaý geldi. Ýa maksat bilen gelenini baş aýanlatdyk bolin, öýden ýaz duýtarynyň destesini sypa oturşyny, uwluklar riwayatyny görrüň bermäge başlady. Bir wagtlar gopuz diýilen taýyrynyň özi. Üreni ýokary derejede çallypdyr. Ýa-da bizim aýal gylamy arasynda ýokary derejeye ýetirilipdir. Şoň üçin her zamanlarda 3 tane gyýyl bolupdyr. Bu gyýylar öz ýaşaýan ýeriniň töwereginde özi ýaly gopuz çalýan gyýyl bolmandyr. Ählisi şo gyýylardan, şo gyýydan beti çalpdyrlar. Şoň üçin kerwenden zatdan habarlaşyp 3 gyýyl bir-birine duşmak hewesine düşüpdirler. Onuň bular maslahat etdir, ýylyň bir gowy wagtyny belleşipdirler. Ýylyň näme? Ýaz aýynyň 2-nji ýarym tüýs otuňdadyň ösüp gülleriň açylýan wagty bolýar. Şonu belleşýärler, gyýylaryň biriniň adyna Uğuzkan, biriniň adyna Näzikan, biriniň adyna Lälikan diýerler. Lälikanyň mekany esasen gülleriň açylýan ýeri. Olmaýşymdy. Onu Uğuzkan we Näzikan Lälikanyň mekanyna 10 ýyl öň uğradylar diýende ýata turup ýüreýemizde de barar diýip ulu kerwen diýe her diýen üstünde her diýen özi berilipdir diýe her diýen üstünde ýaly keçip edilipdir ulu ýaly keçibeň içinde ýepek ýorgullardan ýürek edilerken her ýüregiň içinde bir gyýyl. Ýusuf agaň ýazan radio üçin niýetlenen eserleriniň köpüsi saz sunuwaty hakynda, saz äleminiň ägirtleri hakynda, saz äleminiň pähluwanlary hakynda. Şu adam egerde özü haýsam bolsa bir zat içkin bilmezden, şoňa düşünmezden, şoňa söýgü bolmazdan beýle goýuzy zatlary ýazyp bilmezdi. Asliyetinde de bizim halkymyzda da duýtara bolan, saza bolan, gyjygy bolan, türkmeniň mukamyna bolan söýgü her ojukda çağalykda terbiýelenýär. Şol eserleň biri bizim halk köpçüligimiziň arasynda sazlaň, gadymy sazlaň atlary bar. Şeýle bir riwayet bar, şu penni ýoluny Uzuklar riwayeti. Bir adymdan belli bolşy ýaly Uğudun gelin gyýylar hakynda, uzuklar hakynda, näzikler, lälikler hakynda şo ýerde bir 3 tane Uğudun gözel gyýylar bar. Kalwy, owazly, gopuzyň sesinden ýaňa şeýle bir dolup duran, aslynda da şu gopuz saz guraly türkmen geliniň gyýynyň kalbyndan dören, oň dünýäsinden dören saz gural. Şoň üçin gopuz saz gural diýende şol başdaky uzuklaryň emele gelişi, şo gyýylaň sazlary, gulaňa eşdilşi, şol penni çölü, şoň ýaýlasy, şo töwerekdäki owalar hemmesi sen gözüňde janlanýar. Gadymy türkmeniň bir akawasy sen gözüňde janlanýar. Şo ýerdäki uzuklar riwayatyny şu Yusuf Berdiýewiň radio eserini kut şeýle bir berilipdir. Şo radio eseri Yusuf aga öýden ýaz Nobatywyň öz dilinden eşitipdir. Uzuklar atly şeýle bir radio eseri emele gelipdir. Radio eseriň başyna Bayram Gurbanow okaýa, Bayram agaň sesi bilen başlanýan şeýle bir penni çölüniň ýaýlasy, Uğudun gyýylar. Soňra şol gurrunun uzuklar diýen gurrunun dowamy öýden ýadagyň sesi bilen berilip başlanýar. Uğudun bir sazyň emele gelişi hakynda. Türkmen sazlarynyň hemmesiniň diýen ýaly aňyrsynda Uğudun riwayat ýatyr. Şol riwayatlaryň durly hili aýdyşlary bar. Alamalyk soruşdylar, çaý içdiler, çaýdan nahardan para bolan gelip köpüň gözüniň alynda Seynaşyk etmälip, köpden az taýlanalyp içdi diýer. Otunluk bilen ýuwaşa ýörek gitdiler.
Oşadan bir sayara salalipke. Bir sayara sallara bolya. Bir oyun makbeten sopanı mıyram diye sayın defterinde oyunu yaplap. Oyun makbeti diye. Birden çıvışıldı bolan ya oldu bol kiftine terese sayın düğünde 3 saat gıyı göründü. Allah canım düğüşüm oyolum hadip hakikatlerim seyretti öyle gördü hakikatlerim 3 saat gıyı diye. Katı güýçli dehini vardı yüzüp berdin. Ýady güýçlü. Ödüm katı kän dinlegişdi. Şoň üçin madama eýlek gideli, beýlek gideli, aýlanaly bir ýerde oturmaly diýip giderdi. Giden yerine de ýaşlar bolsun, ýaşuly bolsun, kim näme gurrun berse şonu garaçyny bile dinlerdi. Şoň üçin gerek maňyzlaryny, manylaryny çöpleşdirip alyp haýdyn ýerde gabat gelse olaryň ornunda diýip şeýle pikiri bar eken, ony soň duýup galymda. Sen başda ümleşip de ahir diye yankı näme kana gerek berdiler diye. Yankı ayağına ağırdan gıyda diye. Yüzüp berdi yerlere aýlanyp kana aýdym sazlaň tarihinden, rewayetlerden köp maglumatlar çöplemek üçin Türkmenistanyň ähli welaýatlaryna aýlanyp çykdy. Ol daşawda gitdi, baryp o ýerde eleman analarda mehman boldum diýdi, ana kabul etdiler, beýlik başlary aýlady, olaň üstünde boldum, ýaz gedip geldim, näçe wagt boldum diýip maňa gelip gurrun berýärdi. Soň mara gitdi, jogapda bolup näçe wagtlap bolup o ýerde ýaz gedip geldi. Ona bir gezek lebaba ikimiz gezmäge gitdik, götüp berdi. Ölen men o ýerde kursdaşlarym bar, halaşda. Şoňa bardyk, goly yüzüp berdi, gelipdir diýip şo ýerde eşitip, mehman ýerimize ýeňişip gelip başlardan, tadanlardan oň eden işlerine tagy bolsan aýdyp gidenler boldy. Ine diye. Onun leýle kana gerek berdiler diye. Ine Yusuf Ağaň ýazan eserleriniň radio dinleýijileri ýeten eserleriniň ýene birim. Ine şu aýny radio oýuny bir şeýle bir wakaň beýany ol hesretli söýüg hakynda. Türkmeniň bir şeýle çuň söýüg hakynda, kalpdan çykýan söýüg hakynda, soňy gussaly gutarýan hesretli söýüg hakynda. Şoň üçin şo ýerde gatnaşýan gahrmanlaryň özüni alyp barşlary, olaň sesi, beýany, şeýle bir gussaly isleseň islemeseň seni gussa batyrýar, seni oýlandyrýar, pikirlendirýär, şol gahrmanlaryň dünýäsine atarýar, ugudun aýdymlaryň o aýna atly radio oýuny dinleýijilerimizin hemmeti bilýändirler. Şol rowaýaty ýazga geçirip onuň halk köpçüligine ýetiren Yusuf Berdiýewiň özüniň şol eseri şeýle bir şol rowaýaty çuň öwrenip onuň tüýs türkmençe beýan edip, onuň radio oýun etmekligi çeýle zähmet çekip onu ýetirmekligi şol Türkmeniň sadynyň, sungatynyň, rowaýatynyň habarly adamyň kalbyndan gurrun berýär. Sady pynhan söýgüni gursaklaryna saklap bilýän, ony mukaddes duýguny ýygşyryp bilýän, ony gorap bilýän, ony umuruna söýüşmäge jan edýän iksan ýaş çuganyň keşfi. Şoň üçin hem şonu dinleýän adam ýa soňky tükülük sakal etmezde gahrmanlar diýel. Bular ýalňyşly gahrmanlar diýel. Öz söýgüsini haýsam bolsa bir baýlyga ýa bolmasa da geldi geçer durmuşa çalışjak diýel. Bütün ömürlerini hatda gerek bolsa janlaryny bagş etmäge taýýar adamlar. Bugünem şol beýnetini gurudyp barýan pikirleri gümrah bolup daş eşikde ýeker içini gepdi börke onuň gözü kum tarapdan gelýän bir atla düşdi.
Atlı alran var ya atını yüzü salıp beliydi. Atlı şu olup gelişini Cuma'gulu vağın yanına gelip atının başını çekti. Dur! Selamun aleyküm Cuma'gul vay. Aleykümselam. Kağamaya oturan mısın? Ay. Ay şükür. Daşlarım tükölmedir vay ha? Asıl biz sen miydin öyle kan? Hay hava. Neyle alsın görünüyen? İyilik bitir vereyim. Olup gelişine komşu ve aramançı çozdu ve ayağı diyecek gali. Ay. Uzak yolu kültürleyip gelendin. Düş kuşluk çayını çeli. Alaşağım deri kaydıştın. Hormatımız için köp sağ olun bayağı. Ay çayım içeriyor örse. Bayağı mene haberlice geldim. Haberin orta ait. Ait böyle kan eşteli. İşten bayağı mele vay gelecek çarşembede körp oğlunu güldü başlatmakçı. Ana men şol toyun çakırıkçısı. Cuma'gulu vaya iyiliğin ait deyip meni verdi. Yusuf yine de yazan zatlarının biri aynı rivayeti var. Aynı rivayetin ilki radyoda da onu radyo oynatmam koy verdi olayın. Son telefilm edip surata alnaya deyip onu ayıttı. Şunu işlep telefilm edip alacak diyerler dedi. Şuna tayarlanıp görünüydü. Ay onu rüyasın şoğulu olsun dedik. Karı şeydi ben Yusuf'un yazan aynı rivayetim film olup çıktı. Ona adamlar gördüler. Olu tamaşa diyorlar. Her şimdiden kaytalanıp görkürdür. Ana Yusuf'tan kalan yadıgarlıkların olan biri. O dehinden çıkan yadıgarlıkların biri. Develmen yedin arak aylar kaç aylar ey bol yürüp para para aylar kaç aylar ey yal varaydı sever yarak aylar kaç aylar ey senin gibi duşurda alim aylar kaç aylar Ölümün düğünü. Yıllanıp benden duşulen gençe beni tutanayım Yüreğime aşık olup ısladığını vatanım Ben ağam aleyhiyim, aile atı vatanım Alen duran senin bilen aile arkası aynam Yervedin gaharına vay diyen aydını. Giden sehrayaydı. Tibrak gidelim nereye? Düşman ölmesin beni. Aşkım firmileri gerçekten var beni. Takdirim aşağıda olup yaşa dolma beni. Kendiliğinden bırak artık kendi için saldım Saldım sana kurban olsun ey Aile arkası aynam Tevfik yer sever ya hayır ailenin daşındır Kevilerin ufam alır helal kalem kaşındır
alyan affese dahan hindi gözler giysinden yüreğinde tağma koyun ey lidelerde yaşından neyleyin ibarım par kal arkası ayna Şoň üçin hem şol wakada, şol radio oyununu beýan edilen gurrunlar şu artistlaryň sesi bilen Yusuf Agan galamyndan çykan eser hükmünü henide bugüne çenli radioň altyn hazinesinde saklanyp gelinýänliginiň sebäbi o ýerde çynlyky adamlaryň çynlyky döreden eseri halkyň çynlyky döreden hesretli söýüg hakyndaky ajaýyp kıssasy. Şol radio oyun dinläningden soň seni nähiller bir arasy gussy, nähiller bir düşünürip bolmaýan jady, türkmen owadyna bolan hiç çat üzülmejek, sapaga düzülen bir birikmeklik, jebislik sen kalbyňda emele gelýärdi. Olam hiç wagt senden aýrylmaýar, sen kalbyňda hemişe ýaşap gelýär. Ýüzüň şu çekýän rahmetleriň düýbünde ýerde bir zat barda, bir ýerlerdäki bagşylary şahatlandırmak, olan fiyatını halka yetirmek. İkinciden hem halka şolun fiyatını dinlep, şolun ovadını dinlep, şondan lezzet almak. Yurtta şon ýaly dürlü velayatlarda, dürlü ähende aýdym aýdýan bagşladynyň bardygını halka yetirmek düýbünde ýatan maktadan şol maksat bilen şol işleri berjay edýärdi. Her gede gidip gelene ýada gelse şondan lezzet alýar. Gidip ýazyp alan zatlaryny şolun aňarda şol aýdyp berişleri, gurrun edişleri, ýerine getirişleri, gelmem halka yetirişi, şoňa öz çeken zähmetini özü goňa begenýärdi. Hormatly prezidentimizin ýol başçylygyna bagtyar durmuşda ýaşaýan ýerleşlerimiziň hem kalby türkmen owadyna, türkmen sadyna söýgüden pür sebäbi diýsem biziň sadymyz öz başyny gaty gadymetden alyp gaýdýar. Häzirki döwürde bolsa türkmeniň medeniýeti, sady, söhbeti bütün dünýäde eşdilýär. Türkmen dutarynyň owady dünýäge ýaň salýar. Türkmeniň owady parahatçylyk sady, dostluk, dogonluk sady bolup bütün älemde ýanglanýar. Mun göz başyny bolsa sady, söhbeti hormat goýan gahrman arkadagymyz dur. Turwastan halypa şäherlik ýoluna giň ýol açyp beren gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun edýän biýmeçür aladalary mundan buýanada diňe rowaşlyklary beslensin. Bizim gahrman arkadagymyz halka hyzmat eden wagtyny özüniň ukybyny, zehinini sarp eden adamlara hormat goýmaklyga çagyryp, şolary ýatlamaklyga çagyryp, şolary halka ýetirmek, şolary halka wagt etmekligi ünneýe çagyrýar. Gahrman arkadagymyzyň ömrü uzak bolsun, el halk üçün çekýän zähmetleri rowaç bolsun, jany sag bolsun.